Hany kamatyň Mahymjan? Mahym-a, Mahymjan. Ah, meň jananym nirde? Mahym-a, Mahymjan. Hany kamatyň Mahymjan? Mahym-a, Mahymjan. Ah, meň jananym nirde? Mahym-a, Mahymjan. Daşyňda baksam ýoluňa, siziň kemişden bolany. Bagyňdan alma naryň agyz gül bolan. Daşyňda baksam ýoluňa, siziň kemişden boluny. Bagyňdan alma naryň agyz gül bolan. Degdi başymy jenana. Jenana, jenana. Başymda ahwalym munda. Mahym-a, mahymjan. Degdi başymy jenana. Jenana, jenana. Başymda ahwalym munda. Mahym-a, mahymjan. Daşyňda baksam ýoluňa, siziň kemişden boluny. Bagyňdan alma naryň agyz gül bolan. Daşyňda baksam ýoluňa, siziň kemişden boluny. Bagyňdan alma naryň agyz gül bolan. Daşyňda baksam ýoluňa, siziň kemişden boluny. Bagyňdan alma naryň agyz gül bolan. Daşyňda baksam ýoluňa, siziň kemişden boluny. Bagyňdan alma naryň agyz gül bolan. Mähriban doganlar! Ilginji bolsa şu taýda toýumyzyň sebäpkärleri ýagny Guwanç jigimiziň Gülnarjanyň bagt toýuny, durmuş toýuny gutlap, mübärekläp, ýüreklerindäki süýji arzuwlary bilen gelen hormatly guda tarapdan gyz ýerden gelen myhmanlarymyzyň owadan arzuwlaryny diňlemek maksady bilen hormat edýär. Guda tarapdan gelen Myhmanlar tüweleme ynha Türkmenistan bilen Türkiýe arasynda tüweleme ajaýyp toýlar öz ýurdumyz ýalak bolup gitdi tüweleme bärde-de zähmet çekip okap ýaşap şeýle bagtly günlere ýetip Allajanyň yrsgy bilen bagt toýuny toýlap otyrlar Allajan bularyň nikasyny bu ýurtlarda ýazypdyr şoň üçinem Gülnarjanyň daýzalary Joralary, goňşulary, doganlary, şu taýda işleýän, ýaşaýan mähriban doganlar, siziň adyňyz bilen mynasyp jübütlerimiziň bagt toýlary, durmuş toýlary dowam edýär. Şu pursatda, tüweleme, Türkiýededygymyzam unutýas, şeýlemi? Türkmenistan ýaly, tüweleme, Allajan uzagyndan bolsun, gatnaşyklar uzakdan bolsun, toýlar gutly bolsun! Gülnarjan bagyt toýuň bilen durmuş toýuň tüýs ýüreginden gutlaýan saňa jan saglyk uzak ömür bagtly durmuş arzuw etýän. Allajan mydama şu owadan durşuňyz ýaly durmuşyňyzam owadan bolsun. Günlerde bagtly boluň, mydama bagtly ýaşaň! Köp köp sag boluň Gudaýardan gelen myhmanlar Gülnarjanyň dogan garyndaşlary bolup ýürek arzuwlaryňyzy beýan etdiňiz köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Hormatly myhmanlar indi bolsa ýaşlarymyz rugsat berse Owadan ýaşlarymyz ýaly owadan hem süýjülik torty taýýarlandy. Şol owadan ýaşlarymyza süýjülik tort tagamyny taýýarlan hormatly şu Çynar toý mekanynyň hormatly işgärleri, mähriban hormatly abylarymyz, siziň hem elleriňize saglyk bolsun. Çok güzel hazyrlamyşsyňyz. Tatly-tatly ýemekleriňiz üçin, hyzmatlaryňyz üçin çok minnetdarys. Siz-de biziň Watanymyza Türkmenistana beýle gezmege gelersiňiz, inşallah düwünlerimize gatnaşarsyňyz. Şimdi pastaýy getirmegiňizi sizden rica edýorus. Owadan ýaşlarymyzda bagtly bolsunlar. Ýaşlarymyzy sahnamyza çagyralyň. Biziň estrada toparymyz owadan kuş sazlary bilen, mergen sazlary bilen dowam edýär. Ýaşlarymyzy sahnamyza çagyrýarys. Süýjülik torty gelýär. Beýik dünýä duşanda, Tazy bahar ýaz bolar. Geliň myhmanlar toýa, Toýda aýdym, saz bolar. Ýaşlarymyzy gollalyň. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar! Owadan ýaşlarymyza dünýädäki iň gözel süýji bagty, owadan söýgini arzuw edýäris. Ýaşlarymyzy tans meýdançamyza tansa çagyrýas. Mähriban myhmanlar hemmäňiz üçin gowy aýdymly tansazlar bilen dowam edýäs. Owadan ýaşyňyz bagtly bolsunlar. Ömürleriňiz elmydama süýjülik, dostýar, güýçli dowam etsin. Owadan elleriňize güller bitsin, hemmämize bagt arzuw edýäris. Hormatly toýa gelen mähriban watandaşlar, hormatly myhmanlar, owadan ýaşlarymyzyň iň bir bagtly pursatlary toýuň sähedi belleneli bäri hyzmat edip ýören şaýatlarymyz bar. Şaýatlarymyzyň ýürek arzuwlaryny, owadan gutlaglaryny diňlemek maksady bilen hormat bilen toý mikrofonymyza, toý sahnamyza çagyrýas, söz berýäs. Ondan soňra Gülnarjan bilen Guwanç şanyň elindäki balyk gülüni zyňmak gezek nobatyny ýaşlarymyza geçirýäs. Indiki toý Türkiýede kimiň toýy bolmalydygy belli etmek üçin mähriban ýaşlar balyk gülüni zyňarlar, häzir bolsa şaýatlarymyzyň ýürek arzuwlary bilen toýumyz dowam edýär. Mähriban şaýatlar toýlar gutly bolsun! Joram Gülnarjan, Guwanç kaka bagtly ýaşaň! Elmydama howanyňyz ediň! Gugam, bagtly ýaşa agam, hemişe şundan bagtly günlerde ötürmek nesip etsin. Seň üçin. Köp köp sag boluň mähriban şaýatlar owadan arzuwlaryňyza tüýs ýüregimizden goşulýas. Indi bolsa Gülnarjan bilen Guwançjymizi hormat bilen sahnamyza çagyrýas. Bagt gülüni zyňmak gezek nobatyny sahnamyzda beýan edýär. Yzam diňe tansa bagly owadan-owadan aýdymly, tansly, walsly sazlar bilen dowam eder. Bäri şu taýda bäsleşik esasynda bäsleşik esasynda bir, iki, üç diýýäs. Şonda owadan ýaşlarymyz bagt gülüni zyňýarlar. Gülnarjanyň boýdaş joralary, Guwanç jigimiziň dostlary gülüň zyňyljak ýerine. Indiki toý kimiň toýy bolmalydygyny belli etýän bagt gülüni zyňmana ýaşlarymyza rugsat edýär. Hany, Gülnarjanyň boýdaşlary, joralary, arka tarapa geçme, bu tarapa. Oglanlar o tarapa. Hany kim owadan gapýaka. Hany onda başladyk. Bir. Hadi çabuk diýenlerini siz aňlamaýaňyz öýle dälmi? Bir, iki, üç. Haýyr. Zyňmadylar. Ondan hem owadan ýaşlarymyza ýene-de bir gezek owadan-owadan gözel bagty, owadan-owadan balajyklary indiki ýyl hökman sowgat etjeklerine ynanýan. Bir, iki, iki ýarym, üç. Haýyr, Nurhady. Ýaşlarymyzy mynasyp diýip bir el çarpalyň. Bagtly boljaklaryna-da ynanýas diýip el çarpalyň. Ýa haýal çarpýaňyz, bular zyňmaýar-a. Bir, iki, üç, hadi! Ýok. Ýok, ýok, ýok. Bir zada nägile bular, bir zada nägile. Gatyrak el çarpalyň. Mähriban ýaşamyz bagtly bolsunlar. Bir, iki, üç, hadi! Berekella, berekella. Aý gardaşym, indiki düwün seniňki boljak, çökýäň ony. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar diýip owadan-owadan arzuwlar bilen Gel gel gel. Oturymyza-da bagt arzuw edýäs. Gel. Arzuwlaryňy aýt. Nesip bolsa inşallah. Sag boluň. Bagtly bol, indiki toý seň gezegin. Ondan hem owadan aýdymly tans-sazlar bile dowam edýär. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, bileje arasynda. Dünýäden bagtly boluň. Äşirenije toýlaryňyz gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar. Bu aýdymly tans-sazlar bile dowam edýär. Ýaşlarymyz ýene-de bir gezek müň kere bagtly bolsun. Äşirenije bagtly bolsun ýaşlar. Söýýärin, tabii ki söýýärin abicim. Sana söz veriyorum, sana söz veriyorum. Ýaşlar mübärek ýat berseniz bu güne. Tamam benden rica etdi abicim. Çok tatly tatly ýemekler ýapmyşsyňyz. Biz. Aynı abi kardeş gibi. Türk dimek, Türkmen dimek, Türk dimek. Öyle değil mi? Allah'ım var ya senin de çocuklarına böyle acayip toylar, e, düğünler pardon, nasip eylesin. Her zaman bu düğün salonumuzda düğünler çok olsun. Hep gençler mutlu olsunlar. Amin. Allah'ım var ya her zaman herkesin yüzü gülsün. Allah bizim iyi dualarımızı kabul eylesin. Senin için çok güzel Türkmen, Türk tansoğanlı şarkıları. Sen de dans oynayacaksın abicim. Bizim gençlerimiz de size çok minnettar, çok da size memnun. Sağ ol abicim. Ellerine sağlık olsun, ellerine sağlık. Çok minnettar, çok teşekkürler ediyorum. Abilerimiz için. Korkudum o ovadan aydınlı tanslarla veriyorum. Hamidler. Nerede? Ovadan tanslar, ovadan aydınlar veriyorum. Yaşamı bak olsun. Hazır koyulsun. Ana oradan asırın yaşamı koyulun Gel Diriltdiň ýarym, söýgiň oduny, Yşkyň çarhy, ýakdy janymy. Ýar, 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 Ýaratman diline, ýazdym adyny. Diriltdiň ýarym, söýgiň oduny, Yşkyň çarhy, ýakdy janymy. Ýar, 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 Dur Hatyja, dilderim diňlemeje, Dur Hatyja, söýgim çykmasyn puja, Dur Hatyja, ýüregim buýnanjy, Ýar, söýgiňe zar. Dur Hatyja, dilderim diňlemeje, Dur Hatyja, söýgim çykmasyn puja, Dur Hatyja, ýüregim. Söýgülim seniň üçin, seniň üçin. Ýeke iremen Leýla. Atabaýyň aýdymy Leýla. Berekella. Görülmedi söyle çıktı maşa. Toýlar gutly bolsun. Hany asyl bolary. Haý maşallah! Maşa! Mikrofon. Leýla aýdym hany sizlere. Şoňa! Aşygym güli, nesimi al Leýla, Aýdym saňa bagyşla, ýigitli Leýla. Aşygym güli, nesimi al Leýla, Aýdym saňa bagyşla, ýigitli Leýla. Leýla, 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 Leýla. Gara bilimi şirin dilli Leýla. Hey! Sensiň gülüm bahar ýazymyň bezegi Elmydama meň gözlerim gelýär seni göresi Sowgat et öz söýgiňi duýarsyň meň duýgymy Ezizim tut elimden goýberme meni Sensiň gülüm bahar ýazymyň bezegi Elmydama meň gözlerim gelýär seni göresi Sowgat et öz söýgiňi duýarsyň meň duýgymy Ezizim tut elimden goýberme meni Saňa aşyk ýüregimiň ýar bolaý sen eýesi Elmydama meň gözlerim gelýär seni göresi.